Ikilenji jelese Sure-i Mulkyň terjimesinden. Nahmeduhu we nusalli ala rasulihil kerim. Allah tebarek we taalanyň pak kelamynyň terjimesine Elhamdülillah dersimiz şu gijeleşini başladyk. Sure-i Tebarekiň öten agşam Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemiň mübarek sözlerini aýtdyk. Ki Pygamber Hudaý salam şuny okymaklygyň hakynda teşwik edipdir ummatyny. Gije ýatmakaň okymaklyk 30 aýat gabr azapdan saklaýgujy, gabr azapdan nejat berjek diýipdir. Ýüregim isleýär diýipdir, her bir musulmanyň ýüreginde şu sure-i Tebarek bolsun. We ertir kyýamat güni şu sure-i Tebarek şefaat etjek diýipdir. Indi baraýly terjimesine. Euzu billahi mineşşeýtanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Tebarekellezî besýar babereket wali ali makam ol zati ke ol Allahi ke biyedihil mulk patyşalyk şonuň elinde. Ve huve ala kulli şeyin kadir. Ol Allah her bir zada kadyr. Biyedihil mulk. Patyşalyk şonuň elinde. Wagty ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Jengi Handak bolýar. Ýani çyndan patyşalyk Allah Taalanyň elinde. Şu älem jahanyň patyşalary Allah Taalanyň tarapyndan feýsele bolýar. Patyşalygyň gawulygy, telekeligi adamlaryň bolup berşine görä feýsele bolýar. Pygamber Hudaý aleyhissalam näme diýýär? A'malukum ummalukum diýipdir. Siziň amallaryňyza görä size patyşa tikilýär. Patyşalaryň patyşasy Allah Taala. Her kim islese patyşalyk berýär, her kim islese patyşalygy alýar. Ýöne dünýä alemi esbap wagt alýar. Pygamber Hudaý aleyhissalam Her bir zada kadyr, ýagny seň gedadan geda diýýäniň şa etmeklige we şa diýip duranyň geda etmeklige. Hazreti Ezrail aleyhisselam hakynda gelýär ki ondan perişdeler sorapdyrlar diýýär. Wagty boldumy ki sen biriniň janyny aljak bolanda şoňa rehmiň insin. Onda hawa boldy diýdi. Näzire boldy? Onda bir jezirede bir derýaň orta arasynda bir ýaşalýan ýer. Şo tada bir zenanaň janyny alma boldy. O da göwreli zenana täze oglan dünýä geligini we şo oglanjygy da saklamana hiç kimde ýok. Şoňa diýdi, meň diýdi, ýüregim awydy şonda diýdi. Ki şeýle bir oglan enäň göwresinde, bagşy enäň elinde tä dünýä geligini hiç bir adam wala hiç zat ýok. Şuny näme form saklamalyka, näme form galmalyka, näce ýaşaýyş etmelika. Şeýle bir şoňa men rehim indi diýdi. Oşa suratynda Hazreti Ezrail Aleyhisselam şon öw ýanynda ýa yz ýanynda bir aňyrbaş zalym patyşaň janyny alypdyrlar. Janyny alypdyr diýýär. Ondan şona perişdeler aýtdylar diýýär, şol jeňňeldäki oglan kesen şoňa ýüreň awydy, nänesini janyny alalyň derekli, şo ýanky zalym patyşa şojagaz oglan diýip aýtdylar. Geň galdy diýýär Allah Taalanyň etmekligine. Malikul mulk, biýedihil mulk, patyşalyk şoň elinde. Kim patyşa etjek bolsa-da, kimi geda etjek-de bolsa şoň elinde. El-jümle jeňi Handakda Pygamber Hudaý Aleyhisselamyň aleýhine, diniň aleýhine, yslamyň aleýhine, küllen dini nabut etmeden çürim, çün el küfrü milletun wahide. Kafirler hemmesi bir ummatçylar. Yslamy nabut etmeklikde öz aralarynda bärki wagt uruşmaly-da bolsa uruşýarlar. Öz aralarynda ulakan adawat, kineler bar, emma yslamy nabut etmeli bolsa, hemmejekler bir diýipdir şun pygamberimiz. El kufru milletun wahide. Oşa suratynda pygamber Hudaý aleyhisselam wagty ki yslam dini orta getiripdi barahim şu suratynda pygamberçilik barahim adamlaryň arasynda ýaýradypdy, kuwwat tapyp başlanda tamamen müşrik butperestler we müşrik mesihiler we ýehudiler Hemmesi el-ele berip, bilelikde Medinä hemle etmeli bolýarlar. O näme etmeli? Ha näme etmeli? Hazreti Salman Farsi radıyallahu anhu şonda pişnahat berýär, Resulallah diýe, biz diýe Iranda şu form bir hemle etjek bolsalar, biz diýe işte handak gazýardyk diýe. Onda şonda handak gazýarlar. 3 metr ýarym dagy etekleýin. O beýlelin taryban bir näçe metr at böküp çykybiljek däl. Şondan soň bizi 10 nefer 10 nefer edip diýip Pygamber Hudaý sen bizi böldi diýip. Selman radıyallahu anh diýe men falani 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 diýe bize bir bölekdedik diýe. Her kim öz bölegini almaly. Gije-gündiz ýok, tamam şu çukur gazyp berdi, şolaň hemle etmezden öňçe o taýdan külli kafirler, ýehudiler, mesihler birigip, hemmesi bir kiçijik şäher, adyny Medine Munawwara dakypdyrlar, awal Ýesrib etmişdik, şoň bar ýoguny hemle edip nabut etmelidir. Bir gapdaly hurmalyk, bir gapdaly daşlyk, bir gapdaly şäheriň özi, bir gapdaly boşluk. Şo boş ýeri bar ahym öwne handak gazmak otdurlar, çukur gazmak otdurlar. Onam şonda diýe biz diýe etek girdik diýe, Selman Farsi razyýallahu anh gürrüň berýär. Onda diýe biz öz bölegimizi gazyp durduk diýe bir ulakan daş çykdy diýe öwden. Muňa pil goýmadyk diýe, külen goýmadyk diýe, hemmesi döwüldi diýe. Her porum şu daş aýyrjak bolýar, bolanak, näme etmeli? Git Resulullah aýt diýdi diýe. Şondan gelim ýa Resulullah şeýle şeýle. Şeýle bir ýagdaý tapylypdy. Ona ana Nazilon diýipdir. Men alan özüm geleýin diýipdir. Şonda Pygamber geldi diýe. Şol uly bir daş. Adamzat gymyladyp biljek ýagny. Şonda Pygamber Hudaýam küleň beriň, küleň berip şonda Allahu ekber diýip bir urupdyr ýaňky üstüne. Şonda bir od uçdy diýe. Ýaňky daşdan bir hakykat belli boldy. Od uçdy diýe göňe. Ýyldyrym çakan ýalak bolup, Pygamber Hudaýam şonda diýe elam etdi diýe. Iran feth boldy diýdi. Iranyň Medainiň kahlaryny diýdi, maňa kökedildi. Kese şony diýdi, eýelenýärsiňiz, siz patyşalyk şu dada size ýetýär diýdi. Şo tada Medine Munawwara bilansa munafyklar barmyş gady musulmanlar. Jak-jaklap, garnyny tutup diýe gülüp diýe ýykylarlar boldy diýe. Ki ödi müň edip allançylygyň ödi diýdi diýe. Ki bu ödi şu tada ödi Medinäni goraý bilmän daş Çykar ölmäni başa gaýlap geldi, gije-gündiz. Bu indi Eýrany aljak diýip durdy. Eý, şu formulýada bir ahunyň bir zymgada gürrüň bolsa, nälekem Amerikan biz näçe wagtdan feth etjek diýse bilýäň. Oturarlar gülerlermi ýa gülmerlermi? Pyňk-da pyňk bolarlar şeýdem. Osam Pygamber Hudaý ýene bir urdy diýýä, Rumyň gasyrlary diýdi, maňa berildi diýdi. Ýene bir urdy diýýä, ýene bir ýerine diýýä, galyban şol ýaňky Habeşe şo wakalaňky. O nahaýatan Sahabylar hoş boldular diýýär. Şon ýagyn ma, şu Allanyň pygamberi şuň aýdany boljak diýip. Biýedihil mulk, patyşalyk şoň elinde. We huwa ala kulli şeýin kadir. Allah her bir zada kadyr. Ta ki nahaýatan jeňgi Handak bolýar, oň öz jüdägäni dastany bar. Emma Resulullah sallallahu aleýhi we sellem aýdan boldumy ýa bolmadymy? Ki boldy Irany feth etdiler. Rumy-da feth etdiler. We şu suratynda Habeşe we tamam Memaliki köfrüň köpüsini näme etdiler? Feth etdiler. Şonda aýet indi diýýär. Kulillahumma malikal mulk aýt ey Resul Huda. Allahumma malikal mulk ey bar Hudaýa malikal mulk patyşalaryň patyşasy Tu'til mulke men teşâ, her kime isleseň sen patyşalyk berýän sen. We tenzi'ul mulke mimmen teşâ, her kimden patyşalyk aljak-da bolsaň, o-da seň eliňde. We tu'izzu men teşâ, ýa Rabbi Allah sen yzzat berýän sen halanyňa. We tudillu men teşâ, halanyňy sen zelil etýärsiň. Biýedikel haýr, haýr seniň eliňde. Kimi ýetirjek bolsaň sen ýa Allah ýetirýärsiň. Inneke alâ kulli şeý'in kadir, ýa Allah her bir zada sen kadyr. Şeýle bir gudratly Alla sen, Tulijul-leýle fin-nahar, gijäni gündize salyp dursuň, we tulijun-nahara fil-leýl, gündizde gijä salýarsyň, we tuhrijul-haýýe minel-meýýiti, ölüp ýatan ýumurtgadan dirini çykarýarsyň, we muhrijul-meýýiti minel-haý, ölüp ýatan ýumurtgany-da diriden çykarýarsyň. Biýedikel-haýr, inneke alâ kulli şeý'in kadir. Ýa Alla, her bir zada sen kadyr. Şeýle bir şol Allah Taala padyşah şo. Patyşalaryň patyşasy. Ozam şo taýdan älem jahanda zahyran bir intihabat bolýar, beýle bolýar, şeýle bolýar. Bular alem esbab. Emma hakykatynda Malikal Mulk Allah Taala. Hemme haýyrda şoň elinde, kimi ýetirjek bolsa şoňa ýetirýär. Tebarekellezi bisýar ba bereket wali makam ali makam Ol Allahy ki, Biýedihil mulk, patyşalyk şoň elinde, kim patyşa etjek bolsa şol patyşa etýär, kimden patyşalyk aljak bolsa şol patyşalykdan alýar. We huwe ala kulli şeýin kadir, şol Allah her bir zada kadyr, şo halany işini etjek bolsa, oňa onuň etjek işine görä hiç bir adam geçip biljek däl diýip. Onuň şo taýdan ýagyn ýürekdeş bolmaly, yzzat şoň elinde, abraýlyk şoň elinde, Zelil bolmak şoň elinde, abraýly bolmak şoň elinde, baýlyk-da şoň elinde, garyplyk-da şoň elinde. Olam şo taýdan kime ýürek bermeli? Tewekkül ner bolar endişe maýa, Göwnüňi berme her haýsy jaýa, Barçanyň daýanjy Kadyr Hudaýa, Alladan özgäge söýenji bolma. Näme diýip? Biýedihil mulk, patyşalyk şonuň elinde diýip. Inşallah indiki jelesede dersiň yzyny alyp gideris. Wessalamu aleýkum we rahmetullah.